Biz yaksın, biz yaksın, biz yaksın. Biz yaksın, biz yaksın, biz yaksın, yaksın şovda. Esselamu aleyküm baktı doğru. Bahtiyar adamlar, eviz vatandaşlar. Biz de mavi ekranın önüne hoş gördük. Sizin bizim mavi ekran içinde hoş görünsünüz deyip umid ediyoruz. Biz dünyanın in asuda, in avadan yurdunda yaşayız. Bize şeyli esretli zamanını peşkeş eden, Türkmenin ağlından akkun moltuğun mehrivan, kahraman arkadağımıza, şeylekin bir yaşları beyik görülgü, bir yaşları beyik görüllü, hormatlı prezidentimiz arkadağlı, kahraman ferdarımızın belent başı aman olsun. Bir yaşı şovda atlı şovumuzun ikinci sahanına başlayalım. Yaksın şovda. Bizim bugünkü mihmanımız meşhur estrada yıldızımız gelecekte sizin kalbinizden ötsün otu bilen ulakan mekan tutacak mekan Sarif. Hoş gördük dost. Benim sizi hoş gördüm. Armağan'da. Bağır olun, özünüzde bağırmayın. Bize şu mümkünçülükleri öğretip veren milli liderimiz, kahraman arkadağımıza, kahraman arkadağlı serdarımıza minnettarlığımızı bildiriyor. Yaksın şovda. Mehriban tomoşaçıları, şovumuzun bu sahanını geçen sahanından ayratıylıkta köp sualları mihmanlarımız yani kardeşlerimizin ödül verir. Hava belki mekancağını verecek maslahatları vardır. Maslahatlarını paylaşırlar. Hava şoň üçin eğer ilkinci sözü hormatlanan kardeşimiz bir neçe yılların şulat açmanını öz koşandan oşan meşhur rejissörümüz sözün ustadı Gülalek Hedret Kuliva. Hoş gördük. Armağan'da. Var olun. Mekanı sizinle işleşmem ne diyetti? Mekanı aslında şunu kuyali adımda artık can etti. Gülalek bağıra gelay. Neyim için var mıydım? Onda men var aynıydı. Ödü geldi. Kofçu oturdum. Ene yanımda şuloglanın adı Mekan. Sarıyıf. Şuloglan aydım aydı dedi. Sesem var dedi. Şoň üçin şuloglanın yıldız dörüdüp bolya dedi. Haýyş dedi bir iş edelliydi. Şu pursatda mehir verin bir birege diyen aydımın gaytalamasının heňi döredi. 7 minut geçip geçmen. Men heňlendim. Artygam saadyn çally. Maral Durdiýewa bilen bile yerine ýetiräýdimi? İnsan üçün ulu serpay ýeke ýetmedi bar ýüregi ýakyn ýady edip bir pay mehir verin bir birege. Nem üçün men Mekanyň ýanyna başgaýdym çinnäli. Mekanyň özünden soraý şunu maralaýsyn diýendirin. Birinji diýen adamymdyr şol. Siriýa var. Dograma ýa gerek diýdiňiz. Ana. Sizi dograma pişirjek bolsaň ýaglyja goýun gerekdir. Maralyň sesinde şiire wa, owaz wa, mehir wa diýdim. Bäh. Diýmek Maral Durdiýewaň sesi ýaglyja goýunna. Hakikaten yaşayacak aydım da. Aydım nem üçün yaşayanı bilen mi yaşamışı? Söz bilen saadın nikahı ile aydımdır. Aydım saad bilen sözün nikahlaşmak diýdiňiz. Bagşam mollası olammy? Bagşy şonu yaşadyan güç. Aydaly ayal bilen erkegiň nikahı goýulansoň ikisini bile agdy bir yaşadyan güýje näme diýle? Nikah. Nikah. Ha? İkisinin bir tarafa bakmagy. Nikah hakikaten adam. Nikahdan soň iki tane adam iki olup bir tarafa baksalar, ikisi bir-birine baksalar däl. İki olup bir tarafa baksalar, agdy bir ýaşaýarlar. Haol. Aslında sunut işgär üçin sen sunutyňa, sen işiňi düşünýän adam bilen durmuş kurmak, şol adamyň duşmagym sen karýeraňda ýene 50 götürüm güýjüy diýen ha? O hakda söz ýok ýöne düşünmek, gollamak bilen sunugat söýmek arasynda kän tapawut bardyr ýaşy. Sen Arsyna gollaýan, sen Ahmet Damdama gollaýan, ýöne söýüp diňleýän aydymdan başga dämi? Siz palçoy diýen ha?
mekan sarifle iş etdiniz. Film döretdiniz. Men mehr hakda bir zat döretmek arzu edip gördüm. Adama berýän mehr hakda. We filmdaki bir sahna yadyňa düşýän bolsa men 20-nji ýyl hastahana idimden baranda şol muallima getirip duhu berýän sahnasyny sen özüň aýdyp beripdim. Şu filmde baş geçipde seni almak sebepdim. Men näçe barmak islemändim, men çağırsaňlar men baraýmaly. Yok. Men 2 gedek teklip etdim. Şol rol sana. Senaryo taýinlen. Sen başagy. Yok. Men hiç açan döredip bilen adamlardan kaçan adam del. Yöne hastahana yadyňa düşýär. 20-nji ýyl yadyňa düşýär. Net mi atkat etdi onu pulunu ulaşandarsınız. Ana üstünden vardık. Ana wawalerinden vardık. Şol Oynattım. Yok, montaj eden ayıracağını da bilýän şol. Yok, ayıracak ýanklara koyacak. Kullu yerine. Koyacak ne için? Kullu yerine koyacak. Yok, o näkmat bolmada ýöne ben görüşmek için aýtdym. Ýagşyň döretmeli keşfine mekan sarif döreden bolsa diýmek men pikir edýän şolaglaryň gaty nesibeli bolan. Ana. Sizin mekanı has öňe gitmek üçin beresiniz gelýän bir maslahatyňyz. Maslahata ilki Men bilen işes. Yok. Ya şey diýjek onu. Men bilen işlejek bolsaň ýaman kıynar. Kıyın mı? Men bilen işlemek diýerdim gaýtam. Men ýaman döwýänçi häsiýetim şeýle. Ýöne hükman edýän zadyň söýdýärdim. Hawa. Edýän zadyny söýýän adamlar şol eser barbyr halkyň kalbynyň törüne girýär. Sunugot adamlarynyň özüne zihin bolan adamlaryň adaty adamlardan uly tapawdy näme-de ýagşy. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan ýagny sen sunugot adamsyda. Şu adet adamdan tapawdy var. Tapawut näme-de? Tapawut näme-de aýdaýyn. Men öz pikirim hem özüm garaýşym. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. Tapawudymyz şol. Ýöneköy adamlar ýerden ýöreýändir. Ýöne sunugoda diýişli adamlar Hudaý tarapyn berilen zehinli adamlar bir garş ýokardan uçup ýöreýändirler. Onam aram ýanyňda ýerde ýetip ýören adam bolmaly. Men ýanymda ýollaşym boldy. Bayram durdy. Arasyna çekýärdi. Ýere goňten adam diýdi. Şunuryp bildimmi? Düşündürülen şu maral durdy diýär. Bir de kabluk giymek mükman näle? Bir şeýle bir garşy ýokarda diýär. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan ýagny sen sunugot adamsyda. Yok. Men aýdaýyn. Benim aýda. Sen adamlaryň kalbynyň gapysyny kakman törüne otursun şu wagt. Ýetdiň. Hemme halkyň kalbynyň törüne gapysyny kakman girýäňdämi? Her kim belede açyp müňden birinden başlap sen haýsy bir proýektiňi islan wagty giýje 3-de açyp öýünde görýär gerek çağalar bilen. Sen adamlaryň kalbynyň törüne ýaşaýar. Bir sözle aýdanda aktyor adam kalbynyň inžener diýär. Aktyor, hudojnik, şahyr, kompozitor tapawudy ýok. Sunugot adamlar adamlaryň kalbyny ornalýarlar. Adaty adamlardan tapawudy şol. Azat. Ine kimin tapawudymy? Mekana berjek maslahatym. Şol kalypda ýaşaýanyňy unutmalylar. Çok sağ olun. Benim akşammadı. Hatam berediniz. Sunugot älemiň üstünlük maşgalaňyzy, awadançylyk, ähli arzuwlaryňyzyň hasyl bolmagyny, ulwatamyzy gülüp ýaşamaňyzy siz muşluňyz ökmünde arzu edýäs. Sağ olun. Yazı şolda.
aytasım gelýär. Yöne aramadım tümlük aydım bilmem gezimken kesenim. Benim içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim adımı gelmediydi kimsenin. Aramadım sana benim aydı benim o sana çekerim. Her yerde karşı sana dedim. Ya geri verecekmiş edip güzelim gözlerim. Gözüme seredi dilim tutulya, yüreğimi dinlemen kergede kutulyan. Sen hakta fikirlim özüme getirýän. İçimden sanap sanap asabım yitirýän. İçime sığalıp başımdan biliryen. Dilimden yayını gönderim gönderim. Arzuma da yetmiyor için aramada kalacaksın. Söyleyen söyleyen söyleyen. Yöne aramadım tümlük aydım bilmem gezimken kesenim. Benim içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim adımı gelmediydi kimsenin. Aramadım sana benim aydı benim o sana çekerim. Her yerde karşı sana dedim. Ya geri verecekmiş edip güzelim gözlerim. O meni sevýänimi bilen o aytasım gelýär. O maňa näme çeseýän diýen o işdesim gelýär. Yöne aramadım tümlük aydım bilmem gezimken kesenim. Benim içimdeki sessizlik sensizlik diye yüreğim adımı gelmediydi kimsenin. Aramadım sana benim aydı benim o sana çekerim. Her yerde karşı sana dedim. Ya geri verecekmiş edip güzelim gözlerim. Yarısı şovda. Biz şovumuzu devam edeceğiz. Şeylere bir oğuy vakanı size gurum resmeli. Şeyli bir akvaryum alıyorlar. Ortada da aynı uyuyorlar akvaryum orta arasından. Ondan yankı şun bu tarafına iğim seppiyorlar. Bu tarafından balık koyuyorlar. Yankı balık iğmime için geliyor de ediliğimin yanlarının ayna oraya da iğmine gidiyor. Yeni geliyor ilak bilak görüyor Allah'a ne balık da Allah'a dip yüzüyor ilak bilak yankı balık yüzüyor alacak böyle iğim alıp bilen ok. Ve aynen bu tarafına hala yeni izine gidiyor. Yeni şey diye bıyağdı bir ne çekedik. Onlarca yüzler çekedik kayıtılaya. Son yankı bağıracak çünkü barip duruyor. Yankı adamları yuvastın yankı ortada aynen ayırıyorlar. Ve balık şol durun yerine durup hareket eden nokta yoksa yıkıcı gedek. Yine bir sefer finanslı yankı iyimi İyivim bilen eken, öldüklerini yetiven bilen eken, önü balık şunu etmeydi şu yerde galya. Bu demek bilen biz ne hemen aydasın öyle? Başlap taşlama diyen de. Ana şu at qov başladın. Hava rahmetin eğilmesin, ilhamın coşup dursun, azabın yerine koşup, mustaqlan söğüsün kazanıp yaşamak nesip etsin. Sağ ol. Mekan Farif'in kariyerası için kendi ihlasını gayrılmayan, hava senin için sunuqattaq en yakın dostluğun biri, hava edil şoň ýalam bizim bir sunuqattaq maşgalamyz ýaly bolup gitdi da. Ara durdy, hoş gördük. Hoş geldiniz dedim. Ýa dediňizmi? Yok. Men aslında sunuqat adamlar bilen, sunuqat insanlar bilen näçe köp görüşdim, şonça diýinçälýär. Men hiç ýatamayam. Esas yaşayan zat bide şol didarlaşmakta sunuqat adamlar bilen. Seret durmuşda bu yaxşı. Sunuqatsız yaşap bilmeyen inni.
Şun gün men sunugatda ýaşap bilmeýän. Oňa men maşgalamam düşündi. Oňa men özümem düşündim. Şoň üçin Hudaý tarapyn berilen zehin her bir adama berilmeýär kadiýa. Şoň üçin Hudaý tarapyn berilen bu sowgat biz ony harlasak ol biziň günämiz. Dogry kadiýa. Ha. Zehin neden geçýär? Aynur Saparova. Şagirdiniz. Gelecekte yine bir marallar ötdüýdilermi? Nesip bolsa güýjün ayaman işlese, nesip bolsa. Menden hem geçirer kadiýa. Anamın şonýaly. Ana. Şuň günnek ihlasy senin Aynur'un ýaşyndaky ihlas we deňeşdirende tapawut kenmi? Gatken. Ken ha? Gatken. Aynur beter adam edi ha? Ol azaplykda däle men Hudaý tarapyn berilen dehinne görýän men Aynur'un ýaşynda edil Aynur'un kyýaly güýçli sesim ýokdy. Ýokdy, ýöne ihlasy ýokdy. Ihlasym mady, söýgüm mady. Ha. Aýdymy aýtmak üçin birinji ýerde sesmi ýa duýgy? İkisem bolmaly. Ikisem bolmaly ha? İkisem bolmaly. Mekanys ýok. Mekana şola gaýfkan. Mekana yerine yetiricilik kän ýöne duýgum adamyň praktika diýilýär, tejribesine uzagundan gelýär duýgy. Ýaxşy biz ene-de çağa dünýä inenne gön ýörekli diýenler. Edil sunugadam şonýaly. Wah. Sunugadyň näçe çuň aňyrsyna girip gidiberseň, şonça da sen edil gulýaly açylyp Tetem açılya duyuğum açılya yemmesi söýgüňe bagly. Men pikirim. Men egzamendan geçýän ýa-da. Yo. Eni mekan marada näme aýtjak? Mekan marada men köp zat aýdyp bilerim sebäbi mekan sarif diýilende men ilkin sapar şol Mehriban kinoň üstü bilen. Hudaý Taala bizi duşurdy, ondan soňra men ýurjymdygyny bilip galdym. Ha. Şu aýyny size halipa diýmek gelneje diýme? Gelneje diýär. Ha. Senin bilen wagtym gelejemdigini Bilýän. O bilýär ýöne men kän bilem okdumda. Ha. Sunugy işgärni isasy gerek häsiýetliň bir haýsy. Rahmet söýür. Rahmet söýür gerek ha. Ýadamaller. Ýaltanmaller. Bah. Eni mekan sarif şuň günne biz halipa Saba artyk ýolundan aýdymar aýdýa. Ondan halipa Nur Muhammed Meret ýolundan aýdýa. Ataway halipaň aýdymlaryny şeýle gowurýanyny aýdýa. Ondan özü aglaba döredýän aýdymlarym döwrewap aýdymlar. Eni siz mekan sarif haýsy ýolly has şuňa üstünlügi ýakyn görýäňiz. Şundan hem öňde. Men mara ol halipalary gowurýa, halipalary hormat goýa, onsuny men ikellep gollaýan. Sebäbi her halipaň öz bir şiirejigi bolýa, öz ussatlygy bolýa, şolar alyp bilse, olam plus bagşa adam üçin, aýdymçy adam üçin. Ýöne men nämisleýän mekanyň özü, mekan sarif bolmagyny. Ediler. Yazı şolda. Adaştı yürekler, adaştı gün. Aramada düştü ayrılık düğün. Ençe yıl sözleştik, tanıştık bugün. Bedeni alurdu, dillene dedim. Hey, ençe yıl sözleştik, tanıştık bugün. Bedeni alurdu, dillene dedim. Dillene dedim, dillene dedim. Yalandan çyndan bir zat gülleýizim. Dillene dedim, ah dillene dedim. Yalandan çyndan bir zat gülleýizim.
bak yaz bir virege yalandan Gülmenin kim koyup beyle gülenden Başkalamı dargap var ya gününden Bideni alırdı dille dedim Ey başkalamı dargap var ya gününden Bideni alırdı dille dedim Dille dedim Dille dedim Yalandan çınnan bir zat kurla yezizim Dille ne dedim Yalandan çınnan bir zat kurla yezizim Ya men katı ettim mıkam sözümden Nahirdalık gördüm mü ya yüzümden Diyenimde yaş gördüm men gözüňde. Saňa näme boldy? Bize näme boldy? Dillene diýdim. Dillene diýdim. Siyasi şolda. Kiçikem kollan orkadın mı? Şu adam orkan kollan. Nämetden orkasın? Ey, şoň öldürmeýänni bilýän ýöne gareder bolýanna şonu dürtýän çalay. Kıtyan mı damarını? Awa. Ha? Şu korku yala ya. Kiçikak şu galanda at bolayma derdir. Ana doktor geliyor. O hedeften o kolet yala. Bollet da şondan alınırlay. Yası şolda. Benim yine var mihmanımız. Hormatly kardeşimiz diňe bir Tomosa Şünel, etem cemiyet şünem ulu ahmetli işler edýän. Benim bir dünya garaýyşymy ütködüp, ruhumuz baýrysdyr, ýani olardan beri Begli Halmamedow. Hoş gördük. Barmy? Bar ol ýaşy. Özüň näl ýaşymy ýaşy diýär. Ýaşymy ýaşy. Ha. Goýan işleňizde like birinji ýerdemi ýa-da tesvir? Tesvir. Tesvir birinji ýerde, doğru dämi? Tesvir mekan okuyan. Onuň mysal üçin bir tesvir mende bir täsir galdyrsa, ol gowy bolsun, erwet bolsun, kimiň ýazýanyna bagly. Akantyny girip görýänlerim näkili adam özünçe sypatlanýan. Diýiş erwet zat ýazyp biler ýöne şol bir gowy iş edýän adam erwet zat ýazanysy diýmek mende bir mesele wadyr diýen. Sende de erwet diýen bolýarmy komentarda? Düne düş girýänler bolýar. Erwet diýip gülmeli erwetlikde däl, enim şunu şey isem bolýar, ýazgym şunu şey isem bolýar. Düne düş girýänler bolýar. Ýöne komentarlaryny seyret barasalamak üçin wagt aýrýanmy günün dowamında? Yok. Yok. Anan gün dolu edýän. Yok. Aňsada erwet zat ýazýan yok. Ýazsalaram dowry zady dowry kabul etmek başarmaz. Birer kurmajyk olan Alipa. Inni gurun gitti aşağı Instagram, TikTok. Onu men özümde Instagram'da 450 mi olay, TikTok'ta 400 mi olay, YouTube'da 100 mi olay. Bu boşunda 1 milyon teorik adam da. Men şoň üçin ýürüýte bir gün ova baramda oğlum biri goşy iş görýän idi. Menem aýtdym, "Eken kompýuter atym başyny sıkýar, gel, men accountlam al. Şoň kommentarlaryny, söwüp ýazýarlary ýa-da bir güne diýerleri poz otur diýdim. Söwüp ýazýarlar, aý o da ýaşy bir halk gowy ýar o. Sana söwüp ýa ýokdur o, beni bir ýaparymda ýaşy. O deme garnaşym, muny üçin şey diýerler. Ba diýenler, kommentary çyksa poz otur. Gayrat etdidim, bar çıkya içine görürsün dedim, men wagtym ýok dedim. Bolýar diýdi Halipa. Bir ýüzümden geçip meni telefona geçip berdim accountları Allah mekan. 3-4 gün geçti, bir günem ýadyma düşdüm, ajan etdim, gece 4'te öre. Atajan gowma mı otyman, ýaşy ýataňakmy? Aýo. Näme bir teoriýalar atýar, pozýanmy diýdim ha. Ýetişdiňçe pozýar. Yetiştiğimce polyan diyor. Gördükten bana başka çeker verdi diyor da. Ben aydan hem bir kişi yaranmak kıynel. Asla mümkünler. Mekana ne mi sorardınız? Kar sorarsan ama. O mesele olmasayana bilýän öyle. Sunoda adam sırna hemişe bir korku bol ya.
Sonra da adam hemişe bir gorku ol ya. Toymat men bolaymaz. Yok. O da. Men belli bir döwrüm bar, şondan soň men yitip gitmeli yani gorkusy bol ya. Sen şu gorku barmy sende? Eger bar bolsa, näçe ýaş töwerek? Şondan aňarda men özüm göremokdy yani. Ay, pikirlenem oğlum, mene on ýerde. Yitip gitmeler diňe, gerekede dowam. Katı olsara, ine story. Gel biz beyle kardeşime pikirim Bego Can'a geçelim mikrofon. Bego, story am. Bego Can. Şu Devlet Mehmet Aladın bir aydan sözü var da şu temada Begcan. Adam gider, adı gider dünyada diye. Adın gidermek için düpli işler etmeli. Bekanım tuvalama köp işleri düpli yapışya. Ha. Son şey ne bakı gelene yok. Ona doğru yani. Ha. Onun adamın adı gidiyor da. Onun şutos. Kadanan avrayın hem işel kolsun. Uzoğundan ömderle hem işel kolsun. Ne bekar yan kıtor hakikaten içinde yok ha. Misal üçün aynı plancı yıllan men alacak şeyle olur. Kare hiç yok mu? Berekellah. Siz de bağımsız fikirler. Teorinin devam bir ol sonra. Şimdi Bar hakikaten o var. Indi önkü döwürde maraldur demesi garra yani alli duyman. Sen 20 yıl bundan öňe 25 yıl bundan öňe maraldur duýbadyň. Şuň kune maraldur diýba. Doğru dämi? Indi şeýle doğru. Biz çağa kak dören yıllar şu wagtda biz üçin şolar ölmez gitmez yıllar. Aýony näme üçin şuň kune 5 sana hit aydym döretsen 5 aydan soň adamlar ýene ýadyna çykýar. Öňki döreden adamlar döreden işleri ýatdan çykan o. Siz şu wagt pikir gördüňizmi? Şu wagt galmaga maksat, adamlar ýadyna çykmaga maksat. Öň galmak kyndy, ýadyndan çykarmak ol onun müňe kyndy. Ralaşýarmy? Indi tirim şeýle adamlar bir de näme de kaşoň syry? Sungot diýilen zat bir öde içinde ýaşaňdy. Bir hilek zatyly duýgu da oňa. Ha. Lalaşarlarym kadiyan kardeşlerimiz. Ha. Ýetatyda adamyň ýüregine barmak bilen özüň şol aýdymyň şol eteriň içine ýaşap aýtmaly. Sözler agramly bolmaly. Men pikirim ol. Ha. Sözler agramly bolmaly. Şol sen ýüreginde ýaşasa, şo dinleýiji şol aýdym dinläne sen sözüňe düşünüp bilse, sen öz kabul etsin ýaly, kabul edip bilse, şol aýdym ömürlük ýürekde galýar. Esasyda şahirlerde, şo şahirler ýazýan eserleri manyly, inçe bolsa, ene şonna ýürekde baky ýaşaýar eserler. Bu demek öňki aýdymçylar dörediyan aydınlarının içinde propiska bolup ýaşaýarlar. Ha indikiler kvartirant bolady. Yok, kvartirantlıkta değil. Her döwrüň öz öňe gidişligi bar. Hawa. Bu döwürde internet tuvalama ösen. Şundurup bilýänmi? O döwürde de internet bolan bolsa, edil şu derejede bolarmy ka diýip pikir edýän bilemok. Ustat, senarist, öktü rejissör, onun daşarım gatygylykly adam Azat Ataýew. Azat sen army? Bar oğlum. Ne kanım mı? Ene Azat sen hoş gördük. Sağ olun çağırın için. Hawa, aýdymlaryň dinlädi näil täsir alyrdy? Men wara mekanın wara bolşy has köp täsir alyran lirik aýdymdan. Hawa. Şol hakykatdan bir ýüregiňden aýak gelen ýürek geçdi diýilýär. Edil şon ýaly boldy. Siz tonuň, siziň süýjüligi esasana elbetde halibatyň aýdymga erkek bolup men bokurdum boldy. No hakykatdan şol. Men itip burada sen galyp barýan, muna meterim uly derejede ýetersen, sen şu derejede ýetmek üçin hemme ukybyň bar. Hawa. Yönüp belli bir derece ýetende käbir prototipler iş maşgala. Şo protoda gelen wagtyň geläýsin. Gelmeletmeýärdiň, geläýsin. Birinji ýerde sen nämen oýarsyň? Sunwat öz işiňimi birinji ýerde görseňmi ýa-da maşgala birinji ýerde mi?
Ay men muň üçin pikirlenmem durjakka maşgalam goýaryn birinji ýerde. Sunuň otuňa düşündim. Oňa sen oň gowda atyn. Sunuň otuňa täzir etsen näme etjek? Sunuň otuňa maşgalaňyň bir bolsaň, olam sunuň otuňa degişli sen uje reytingden gaçurdy. Şu sunuň otuňa ýaşa bilmejegime gözüm ýetýär. Şonda da maşgalam saýlar. Da. Ini şu doğru ödüňe berelle. Sunuň. Ine saňa jogap. Men üçin birinji ýerde sunuň. Sen men saýlaýarmy? Ödişim saýlaýar. Ödişim saýlaýar. Sen bin saýlaýarmy amar kimi? Mesele yok. Gerek ne? Şerit ikiniňem men gözümçe şuat. Hakykat aýdan ýaly bolmaza. Yani men bir daha aýdyp biljek. Ulu syom kılymyzy oğlum Azimcan temperatürü to gazarya deyip yatırangan bilýän. Hawa barp bilemok men şu Azimcan yaranok deyip çala temperatürü verende gelmedik yerlen. Ba şoň şeýle hakykatdanam aýdýan jogabyň çynlygy bildirýär. Mekan tarifi dünya yıllarının yeten üstünlüğünün bir nardı etmezse hayfi yılların derecesini nardı eder. Julio Iglesias. Kim? Julio Iglesias. Adını doğru tuttun mu? Ne yaptın? Enrique Iglesias. Enrique değil. Eğer sen bilmiyordun ne yaptın? Şov açıp biliyorsun. Yok başına adını ne yaptın? Julio Iglesias. Böyle başka ad tapsana. Ala öyle şeydi. Şu an şey değil mi? Ona ne ödüm geçirdim oturumda. Julio Iglesias'dan tanımayan bağmıştaydı. Bu tanımayan hem Mehmet'im. Enrique Iglesias'dan mı kiro? Enrique Iglesias'dan kakası. Enrique Iglesias. Bayden o açıttım mı Mehmet? Enrique Iglesias kakası. Akşam öğrenmeden ben sana bu aymışsın nemin tarihten ait bireyini. Yani Iglesias diyenin düşündüm başına adı ne dedin? Julio. Öyle de kalsın başka hatta payar derler. Iglesias o da bu demek. Yo Iglesias var ha. Iglesias o hakikaten romantik bakış değil mi? Hakikaten öğrenen vaktlerinde değil mi? Enrique'nin hero diyen aydım var ha. Ol oğlun. Ha? Ol oğlun. Oğlum mu? Biliyen. Böyle ayrılırlar şu ki Julio Iglesias. Başkasın neysen. Ana sen Daşar yurt yıllarında ne mesem Türkiye'de şu adeşenem elma damada şu adeşenem Tarkan numara cenik diye. Ana şong nimetin nardo öderim sana. Tamam. Başın sen aydan adın bilen Iglesias emem Tarkan da o değil mi? Tarkan. Düşündüm. Mekana bercek soralım. Eğer sana yok ordon hiç adamda yok güç berilýän sana diýse, hiç adamda yok. Sverhissesinde de ekstraordinary super güç verilse, nemen alırdın? Hiç kimin edip bilen gücü şu sen mekanda mı şu başka kişide yok deyip şu güç verirse men bilen nemen alırdım men soňa açıp akıl alırdın sen akıl alırdın yo men baştan alırdım yo men baştan alırdım akıl var bana da verecek göze görünmeyen malordum adı verdim blog barmut mekanca verdim munça adı ver göz görköşük bolup yo mekan göz görmesi kodan vapşe albüm çıkarma göz yok şu güçüne gerek var tulon bolra onu yok biz seni göz görköşük bolup şu at kim mikse yayacak bolup jaýy otin maga bardy göz görmek derdi yo görçek atla madır sen ne diýen bilmem ben dinle dik bunu doğru dinleme idin ayt dur ay doğru dinleyen o. O kadar parayan gönü. Şu bedesyon koda da şeyle de şöyle. Yo mas bu görcek atla madre hiç mi bildirme. Bol bilmeyen. Men ne hemen alırım neydi? Adamın beynini okuyun alırdım. Adamın yüreğini okuyup bilen ortadım. Şu gözüne seredim de şu fikri var deyip alabilirim. Ben şunu alırdım. Seni İçini şu okuyup bilemedin de dilini gurulayan daha da içi başka kat deyip bilerler. Adaçan seni okuyup adam tanımak, adamın içini okumak, adam saygırmak okuyup size bar. Ben onu boyun alayan şeye gelip ben kamandan sayılandan bildim onu ben.
hakikaten yüreğimden arzu ediyen tuğleme näme diye aydımdan gowy munan veterem alhamın elime dama galam gitordun alhamın batlordun Allah jan täze aydımlar döredip şulaydım kiminki şulaydım mekan Sarayev'in gidip dilsin adamdan arı. Sağ ol, minnettar. Sonra değerlimini üstünlük ava yaşın uzak boldun. Tavır, tanı. Kemişe de yaşı sen öğreten işlerim, öğreten gülkülüğüm adamları yaşına yaş olsun. Tavır. Ne kadar üstünlük, yaşı tavır. Tavır. Bugün bizim ihbarçılıkta video, foto işlerini Halipe hükmünde tanılayan internet platformalarına da bir ustad hünermen Beki Allah Urbanov, Beki de ada gerek kesiriyor. Berekeler, zahmet diyen vada yuğurlan oğlan şul oğlan. Indi bu neyem çün aydiyan yağsın yanında ben kavr yerlerde siyomkada hatta bollum da ananayın çıdap bolan okmun işleyişine. Uyuda kim diye? Bro mekan. Nerede diye de? Yo, yaşasın hakikaten çınar adam değil o. İyiden turunda ne ayladım oturacağım el derler. En kıyınırım. Ben heret nemet zahmette bir gün ir bilen kerkavstuk. Belki de ne mi kömek etmeli ayda. Bildik ne mi kızmat ayda. Irden kerkavstuk ağzımam toy yetiştiler der onun men var sonra da indim mağaza dimen gerek. Sen batın mı sonra? Aytmaz oraya. Madım. Irden kerkavstuk ilki çarza uçmalı, çarzadan kerka varmalı, açılış etmeli. İyidine de yine akşam toyu yetişmeli. Maşinli idine. Yetiştiler akşam toyu. Sonra dedim benim nesedin iyidine de iyi görem o. Bana dar vermen dedim. Yaşa adam mırada da. Çağırama deydi. Siz mekan tarifin internet torlarındaki videolarını, suratlarını internetin yürüyen adam hükmünde mekanı tomoşasının karayışına elli. Fikirler, gelecekteki karasyan zatları. Sizlerinin artista negatif yazılı ya. Şunu yönü neyme negatif yazacaklarını bilen oklar. Şunu anayın. Sen neyme deyip yazacak şunu negatif? İnni internetteki sorulardan mekan tarifi yetirseniz. Menem sen yalı dizet bilen ya hacı bilen dua etsem kalacağım bilyen bir komentar yazan olsa neyme diyerdin? İşin uğruna olsun diyordum. Ay. Ey bekledim bunu yapacağım. Rahat olmadı bir polan o. Ne sen çıkar bilmeyen diyecek mi? Ne diyecek? Edi bilmeyen sonunun duet diyeyim mi? İş uğruna olsun ne mi? Üstüne orada öyle. Onun oğlu olsun diye. Ay hem de yüreğim oraya bolyan olsa İbrahim kıyal kariyere kurayım ala olsun. İnşallah. Yemin orada. Bollu. Peki de size de o adım toporunuzda da kendi sülükler arzu ediyen bir yerde sunuatta teadelik bar olsa teadelik sözünün izleyen sizem dursunuz. Bundan meylem teadelikler bilen beğenip durun. Bizim siyasi oğudan zenanımız, hormatlı kardeşimiz Akgüzel Maşadova. Sizin hakiki adınızın Akgüzel mi ya da yüreğinizin ak bolun için güzel adınızın önüne ak koştular mı? Salam mehriban kardeşler. Yaşı mekan maraldırdı ve şunki ilk bilen ediyen gepleşiňizi, şunyaly şagalanly şow tölemi, şon gutlayan köp bolsun şular ýaly işleňiz. İşiňizde üstünlük janyňyz sag bolsun. Adım hakda aýsamam, enem pahyr bar täze ilgiýjek doglan men. Täze ilgiýjeki. 31-nji dekabr giýjeki. Diýdanam gar diýe. Hawa. Enem canam mara şular ýaly giýjede ak gar ýaly, ak bolsun, gödel owadan bolsun hep ak gödel lakypdyrlar. De.
Hakikaten mekan tarif. Yani size meni ismora bokurdoklu aydımlar kendinle. Doğru değil mi? O bokurdoklu aydımlardan bir azıcık başkarak stil aydımlar dinleyen yerlerinde de mekan tarifi dinleyeninizi işittim. Şolçun mu? Awa. Tarifi görüyorum. Şuları yalı bağışlan seni dinlemeyi olamayayım. Bir üstünlük da. Конечно. Dinletip bir adamları dinletmek uluzat. Yani ak gözler maşadı var. Ha, mekan tarifin sunu otu arada sizi beyle cadılan zat ne mi? Mekan ne maralır diye bizim kardeşimiz yıllar boyu bile aytmaydı yaz. Karat ne mi diyeyim? Ben de uşrak diyeceğim oluyor da. Selam aydıma başlan yıllarımız. Şunun için maral bilen täze duyedini eşittik. Hava. On son maral canım tölümü şonyalak şagirtler gollaw bermän gowurya da özi yaltananok gollaw berýär. Hava. Şonu dinledik. Onun kinosu var Mehriban. Men gowurdum. Mekan sen tölümü sesin gowjygym. Bir hiljek nähilliň barqytynça sesin var. Odan aydymlar çykarýan, gatgow işleýän, şu işläbilseň Hudaýa şükür biziň ýurdumyzda, biziň milletimiz sunod söýýän halkymyz var. Şu gowdatlar işläp berseň, Hudaý janam seni kän gow ýerler getirer inşallah. Ne dip boza ýa-da näme täzeliklerinde Allah ýolarsa 10 kilandyň ýandy. Barala tamsota. Evet. Ya itme şu adam yediletip. İtgan yetik burada. Şonça da sesi dayav onun tonun büyüklüğü gidiyor diye. Şu doğru mu? Ferhat, men araş 14-15 yaşımda halkın içine çıkıvradım da şu 30 yıl bolýan kil. Bize kolyanım gatxorjadım men. Onun men şu Enes Recep fan aydymyny, ödüni, duruşyny gowurýardym kiçilikden bilýärmi? Daýawja da olamolyn. Bolýala ýyny aýtmaýyn goýaýyn ýa-da. Ona. Meni maral şu Enes ýaly bolsam, şular ýaly aýdymçy boldum, şular ýaly daýaw bolsam, gatxordym da bol. Benen soň Enes sanydym, Enes san gatardy edip durnaý diýen niýetim. Ses var da aydandı, ses fiilenat şu dünýeden Allah janyň tutmasyn gideňde da değmese, ses gitdigiçe has güýçlenmese hiç ses ýitgen. Maňa şu internetden hem ýazýarlar, şu akgydyr şu sesin ses ýitgemeýär Allahyň beren sowady bol. Ony o teknikalar bilen her hil aydyma wara ýitgedip aýdarsyň, olam aňardan çykyşyna wara bolar. Şu ses çıkıp koyuverýär da çıkasy geldi Hudaý beren. Şu näme durun diýär? Ses diýdiň ýaňy. Sen diýdiň gitdigiçe näýil bolýar diýdiň. Öyle. Şeyle var. Sen aýryň ýöne bom. Bolýar. Ferhat akgydyl tutşaýry Ferhat. Aýryp bilmeýän. Mekany men näme görýän? Men köpüň içinde gezip ýör, nähilliň ýa özüm hakda da kak ziritil hökümüne diýiljek da men düşünjämi. Ýylly sypaty bar. Bir hili şoň üçin sesem bolja hawa gowlar nisip barsa. Nisip barsa. Birinji aýdan aýdymyň näme aýdym? Gün afterskaydymdan başladym ya ilk aýdym aýtmarypdym. Afterskaydymdan başladym. Kim ýazdy? Begojan bilen. Bismillah birinji aýdymyň Begojan bilen başladym. Hawa. Ikinji aýdym Begojan bilen. Yürek güzel. Yazı şolda. Yüreğimi gerek sürmüret yine maňa seret. İçime girip söýmekden başgasany unut. Kalbimi yaraladın dermany geldiň sen düzet. Yok başka dermanın gülüm özün düzet. Yok bolany sen bolmaksın günlerim geçen o. Sen gelmesin ki hiç yalvarıp bilemem. Yıladay soğudu yüreğim. Tereday dine sen gelelim. Yıladay soğudu yüreğim.
yılgırıp bilema Yıladay yıladay soğudu yüreğim Tereday tereday dinletin gereğim Yıladay yıladay soğudu yüreğim Tereday tereday dinletin gereğim Yazı şolda Yazı şolda Bize bugün şun kune hiçbir mahavata meteş del. Öz duruşuyla lezzet topar Baka Media Show. Hoş gördük. Arman. Bar olun, salamu aleyküm. Wa aleykümselam oğlum. Qowmaqdayla. Yollaşma olayım. Araqi nämettin ayını birleşetme yaxşı şowlen Baka Media Show nämettin terdara. Yok, yaxşısan şoma bara. Näyle jemlen şeňin Yok. Ya kameran öňü başga, arkasy başga. Bizim ikimizin köne dostluğumyzy kameran arkasına kadın bilen aktaken. Ha. Ol ýöne köý değişmedi, ýöne görýärmi? Bir uşdoklar, bir adam köpçülik bir terfirek kabul edilen bolmagy mümkin. Şonu. O. Ben doğruca düşündürdüm ha onu. Yok. Sen intonasiya guruluş ähende belki ýalňyş düşünýärler. Ýöne ine şoň ýene bir bellek geçen biz ýagşy şowlan hemişe hyzmatdaşlyk etmäne de, işleşmäne de gapylymyz açyk. Bu teklipler bilen Ferdaraga ýany gelseňiz. Ýene Ferdaraga seni ýükleýänden belli. Ferdaraga ine näme diýär? Siz toparın direktor kim? Biziň topar men şeýle düşündirýän, bir adam organizmi diýip pikir etdiler. Şu adamy ayakta tutýan esas oňurga bolýar. Baka Media Show'un şu oňurgasy Ferdaragymyz biziň. Ferdara, bizim size koşulmamız oňurağınıza krize döredi ya munda. Sizin oňurağınızda ýaşysan krize bolmasa krize döretmez bedli çeýene berýär. Evet, tamam. Ferdara, geçen sefer sonra yetişmedim de Arslan bilen senin araňyzda bir garnaşyk barmy? Arslan bilen aramyzda garnaşlyk ýok, ýöne dostuňam dogondan ötesi bolýar. Ha, da. Browadan düşünüňiz. Yok, indi. Yok, ýaşy Ferit ine birine dogonum diýip bilmek üçin ökmen gan bagy bolmasy gerek däl, göwün bagy bolsun. Ine Ferdaraga bilen Meýlisjan bilen biziň göwün bagymyz bar. Şoň üçin dogon ýaly. Sen sözüň dogry, dogon. Dogondan öte dost, umumyň. Dogondan. Onuň gow hakykatdan köpden bäri işleşýär. Birek bere öwrenşdik indi. Gara sen dogonum mu diýsen dogonum diýip bilýän. Dogonum. Tuveleme. Aslında özüňiz näçe dogon studiýada? Bize studiýada görýärmi kameran öňündäki görünýän oglanlar bar. Siziň görmeýän oglanlaryňyz bar. Biz aslında köpçülik biz 20 töwrekde bar. Tuveleme. Ýöne siziň görýäňiz 6-7 sansy. Şojalyň indi ejet kim bolýar? Başkala da iyice bolýar da kimji ol? Şojalygyň ejefi biziň ene toprağymyz Türkmenistan. Jan watanım Türkmenistan. Bilmem. Hava. Yazı şolda Ine mekandan biziň topar bolup gowy gören tarapymyz ýadan nokta ýygyder işleýär. Hemişe kämilligiň, täzeligiň gözleginde. Ine biz şoň üçin mekandan bilen bir aýratyn işlemeni höwes edýär. Her sapar studiýa gelende forokän. Hava. Plan ýaly bolsunmy, plan dinläp gördüňmi, şu jaga berin çalsana, köp. Ine biz şonu ýaly gowy görýär. Ýadan ruhy tefe düşenok, ýygyderli işleýär. Şoň üçin şular ýaly oglanlara, şular ýaly gyzlara biz hemişe görmäne şart. Hava. Yazı şolda Sensasiýa. Hakyky. Şatlyk Sopiýew ne ýüzüni görkezýär internet torlaryna. Ne bagşy bilen işleşende hazaplaşan soň özüni görkezýär. Hawa tapylmaýan gıt ine bugün biziň şowmyza gelip oturan ustad operatorlaryň biri Şatlyk Sopiýew. Bir şat dost göremler.
Ol yaxşı mekan benim şahat sizi görenmede. Degen birinci gerek sizin şoğunuza çıkkanıma. Mekan uğruna olsun. Seni neye getirdiler bu şovu? Özüm yatırıp ret edip gelmeye. Men vara doğruyum aydayın ha. Pul üçün. Şu anda sen ne çek çıkasım gelen nokta çıkmanı tanılmanım halam ona bilýäňiz. Ýöne mekanın haýyşeden üçün geldim şutak mekan üçün. Goworyan dostum bolan üçün geldim. Sağ ol. Şatcan. Bedem goworyas. Sağ ol. Sunuwatyňy. Sağ ol. Mekan sarif siz üçün kim? Mekan şu wat sunwatda doğup baryan ýyldızda nesip bolsa. Nesip bolsa. Siz öz kän goşuňyz bilýärmi? Bilýän. Diňe mekana däl kän adama goşdum. Ýöne mekan bilen 2 ýyl bolup gelýär işleşip görünme. Bir gezegen pikirimiziň gawat gelmedik ýeri ýok. Şu wada senni. Men diýän diňleýär. Hemmarda gaty pikirde. Gaty ulak adam so edil şatlyk bilen 100% pikirin gawat gelmegi milyondan bir adam başar diýär o. Däl abi. Şatlyk. Indi bir soru berýän. Sen gowy adammy? Menmi? Özüme gowy adam diýip pasar edýän. Çynmy? Bir zat eşitdim. Bir atly bagşy gidin çykdazy edip bir klipin düşürülüşü bolýar. Şoňa taýlan ýa. O da kışyň ortakaý howada minus sowukda hemme de taýyn bolýar. Gidin bir toy bir aýyň toýunyň çykdazy goýulýar. Sizem aňardan gelýäňizde kamera onu geçip teredýäňde gowy düşün. Men hiç bilemok diýip gaýdypsyň. Çynmy şol? Çyn ýöne braçyk montaj we bir toýuň puluny klipe goýan aýdymçy ýoklaý. Nöne şolar ýagdaý kän boldy öňe edýärdim. Halamasam düşürmän gaýdýardım bolanok diýip. Ýöne inni relatyny etjek bolýan öňki ýalyk klipiň gowlugyny agramna seredip duran ýok da ýüzlöýdi. Halamayan aydymyň gelse de şol gün klip edýärmi öňe eden okdyň? Edýän. Şu aydym halanyň bilen halamadyň näet bilip bolýardy şol gün. Öňe aýýo men işim kän bu atdyň. Indi näet bilip bolýar? Halasam özüm diňleýän şol aýdymy. Şeýle de diňläp görýän gowaýdym ekenip. Halamasam klipini edýän. Käwatlara dogrymy aýdaýynmy? Aýdymy diňlemän montaj edýän klipim da naushny gulagma dakmanlay. Näde? Şolar ýa. Ay çalar jeştilýär ritmle işte molýar diýip montaj edýän. Ola musatlyk. Ola musatlyk. Ratmy ne şatlyk? Şi müňlerçe klip diýmek bir adından 5000 günüňi sunuwata goýdum diýmek. 18 ýyl boldy men klip etip öğrenme şu wagt. 18 ýyl klip etip öğrendi. Doğrudur. Men özüm sana klip etip öğrenme 13 ýylda. Birinin klipini düşürüp onam giden azap edilip onam halaman klipini taşırman elinem öçürüp yaşayan yerine başka yere geçirip giden yerlerin bolmy? Sen öz yerli adam da klipini düşürüp halaman pozup tereden düşüren yerime bolly. Klipini düşürüp wagtyna bermedi nemämen bolly. Bollymy? Bolly gaty kän bolly. Sen ne de bolly şonýalyk? Bir klipini wagtynda bermäni elin alman gelen. Bu näme? Sebäbine aýdaýynmy? Şatlykda da ban bu häsiýet. Men ne wada esasy? Ele ay bertola garşymdaky aýdymçyň öňünde duran aýna ýaly men öz işine näil atnasy etse menem garşylykly şolar ýalyk jogap berýän. Syomka wagtyna gelmese, ýa hasap edip wagtyna etmese, ýene bir zat bolsa özi
3 saat giyeceği alsa benim 3 saat giyeceği alyan şu gün siyom kederli 5 gün süýşürse benim 5 gün süýşür ýan. Edil şolar ýalyk bolýar. Ýöne men meselem şon şey istemä men yaman atly bolýan, olar etse de dogry ýalyk bolýar. Be, ada oydun ay. Maral durdu öyle klibi işe koydun mu? Hawa, işledik. Ne el tavsırdın mı? Hawa. Halife ne atça vakt közedi? Közemedi. Onu neme üçün sen közeğinde adatayla közeğin mi? Şu özüne göre olyan yani adamım. Sizin şartlıkla işişinde o tarafı ne mi de? Goğunuma cayda. Cay ha? Siz tutacağına şeyle. Bokurdu ondan. Yok. Kameran tutacağına. Kameran ha. Arkayın duruyan şoňa günne. Ya men diyana temişede şartlık topif ütküş pida getirmedi hiç açan ziyan getiriyen klip eden ok diyenlerim. Pida getirir yani hiç açan ziyan getirmedi diyenler. Haol. Klip dilerini ilkinci operatörlerin bir derle şu ilkinci at tutuna operatörün özün duyan mı? Hawa, sanalarına birinci beşliğe girýänme bilýän. Begenýänim. Üçlüge? Üçlüge de girýän, birlige de girýän. Ayda! Ele. Nicide kana bugurlar ne? Ene özün tanan öldü ya. Ene aydımçı üçün klip neçe götürüm gerek? Aydımçı üçün klip Aydımçı üçün esasy 80% birinci bilen aydym gerek. 10% klip, 10% özünün harizmasy zadymy hadiýan mene klip gaty uly rol oýnan, ok aydym rol oýnaýar. Edil şu adam hiç kimem aydym saýla bilen ok. Diňe howlukmaşlyk bilýän, şuny aydym berip bir uny taýin bolar diýerler. Onu aydym gowulmy, düp aydym çiň işi aydym aýtmak da, onu şu düp aydym gowy bolmasa sen klip et, nämet mene haýry ýokmy hadiýan. Min pikirim bilemok, şahs pikirim şu. Aydımça gerek 3 saat şunu kun. Aydımça gerek 3 saat birinci favor gerek. Aydym gerek gowja da gowaydym. Şol aydyma gowja kenni aýtmaly, hakykym gowaydym aýtmaly. Üçüncü bilenem jomartlyk gerek iş etmek üçin. Ne dost, gördün dämi? Ay gowaydym diňläňde bilip bolýar. Ýok, erwetde gowja şol aýdym diýip alynýan aýdym kenne o. Şolar aýtmaly. Aýtmaly lan şonu. Aýtmaly. Ýygyna bermeli. Başga birine beräýdi. Soňky soru. Ne özüň operator hukmyny haýsy kompozitori maslahat bererdin? Haýsy planyň aýdymlaryny işlemek gatansa düşekli diýip. Mekan Qaqaýew, Söhbet Rozif, şol kysyn maslahat bererdim we berýänem kim gelse ýara Mike işlet ýa-da Soha işlet aýdymyň diýip. Baka Media Show. Baka Media Show'un aýdymlary gowy. Ýöne menlik däl. Men gaty neme çuňguru manily sözler agzak geçýärler. Her hilik türkmen sözat goşulýar arasyna. Onu o sözü yo mesela men düşünmeýän sözlen baý bolsa. Arslan, bakıma da şu bulatlar sinäme diýär. Yaşan ne bir rus dilinde bir söz var, восприятие ve IQ derecene bağlı. Aň düşünjäňe bağlı. Ele misal üçin goşular var da. Şu goşu näme baradadygyny düşünüp bilmeýän aň şu goşga gowy ýa-da erwet diýip baha berip bilmez. We menlik dälýär. Düşünüp bilýärmi? Ine eger sen işlemiz barada aýdyllar, biziň döredýän aýdymlamyzy zat muny dogry kabul edýänem, düşünýänem azal. Ýöne elbetde sen aýdyp duran, ýazyp duran sözüňi dogry düşünüp bilmeýän, manysyny düşünüp bilmeýän intellekt elbetde bizlik dälýärdi. Ha. Düşünýärmi? Şoň üçin
Degişme barada daýdaly, aýdym barada, goşgu barada. Sen şoňa anyk düşünüp bilmesen o senlik däl. Ýöne senlik däldigiň sebäbi aýdym däl, sen özüň. Düşünýärmi? Özüň. Yo, men onu aýdymlaryna atdakama ýöne menlik dälliýän. Düşünýärmi? Yo, her kimin öz şahsy pikiri bolýar da, düşünýärmi? Menlik däl aýdymlary. Hakikaten soňky soragy diýense. Şahatlyk topyp ilkinji we insan kepleşini hatda soraýmadyr. Yani bakemede şoň aýdymlaryna klip edeniň barmy? Bar o. Haýsy aýdym? Mekan Sarif bilen dizediň duwedi, Mejlis Halbay bilen dizediň duwedi, Marat bilen Mekanyň duwedi. Oy, sen şörüň bakemede şowdan ekena. Anam gymmat oňa düşünmeýär adamlar, her şey. Yazı şowda. Halkyza sarap bolsady, niresinden başlajak bu durmuşy, sadalara görä däl dünýäň guruluşy. Her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl, her kim özüň ýaly däl. Çağalyk suratlarymda ýylgyrýan ok çağa, nädip dözdüň ömür, ağlatmany durmuş, sagadyny akyp duran çäge ýaly adalya, maňa da pursat ber biraz, ýeňip ýaşamada, men ýeňilmäne garşy dälmek bolsa garşydaşym, ýadymda az dälmeň, ananyp ýalňyşym, o ýekece dost bolsun, ýetik kyny arkadaşan, dost ýüzde ýalançylar gorşamasyn töwerekdaşym. Dolanmak islen ýerlerim bar, dolanmak islen ýerlerim ýaly adamlar, gazyz ýaly ýyrtyp zaman aklymda. Saklamana deyse bolmaýany, yaman diýdiler nelikden soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, gülün eýler. Yaman diýdiler nelikden soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, gülün eýler. Şu adydymdan uzak bu yollar bile yürüyecekler, hani göz yaşım yalı bu yürekten akıp gitti bari. Acı ýöne gymmat sapak edindim ardan adamlardan, arkandan kesek atanlar kesek edel adamlardy. Derdi şatlyk ýalyp paýlaşyp bolsa azalar, iňe odan wadalar, tutulmajak wadalardy. Yarama gabady ejiz ýerimi bilen sansız içim ýansyn, diýdi mendey bolmaga suwsan, durmuşa ýetişjek bolup özüne giýjak alarmyşyn san. Wagt diýsen adalatda emma beýinsaf. Dolanmak islen ýerlerim bar, dolanmak islen ýerlerim ýaly adamlar, gazyz ýaly ýyrtyp zaman aklymda. Saklamana deyse bolmaýany, yaman diýdiler nelikden soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, gülün eýler. Yaman diýdiler nelikden soň, yalandan ýanyp çyny kuýsam soň, baharda gül ömrüm guran soň, suwun eýler, gülün eýler. Yazı şowda. Şınarzan täze öndürli. Şınarzan Kislovodskda täze öndürledi. Men şunu içýän ölin aşkadanım mağa giden komentariýa urady da. Soňy ýok, uradan komentariýalarynyň şeýle janyňa ýakymly, öz içip durkaňam bokurdadyňa ýokumly.
içim bir dokumly o önüm da be. Sonuçta narzan içmeye maslahat beri o benim çüşem dost. Daşam oğlan öyle. Himme da doğudan dost. Alına. Yarsı şolda. Hay bol ya. Saatcan sana gülüştük, değiştik. Bundan beri sana sunut eleminde üstünlük. Sağ ol size, sağ olun. Uğruna olsun. Hakiki işine bir yürek bilen yapışıp sen bilen arkadaşı oňşugy diýip bilen Pelwan Muhyif. Hoş gördük. Arma. Assalamu alaykum. Bar olun, oğlanlar bar olun. Ýa-da ýetişýärmi? Toýlar. Mekan bilen tanışdyň näle? Mekan bilen şugun birinji gedek görüşdüm ýaşyň. Durmuşumda birinji gedek görüşdüm. Atak internetde, Instagramda, TikTokda ýyzarlayan birek tanaýa falan feligimiz bar. Ýöne birinji gedek şugun o ýüzüňde görüşdük mekan bilen. Toýlarda gawatlaşyp göreň o? Ýok. Birinji gedek. Ýöne inşallah şu gepleşikden soň köp gawatlaşar diýip umyt edýän. Gyzyl gül bilen şeýle boldy da. Ha, o şeýle bolmaý. Ha, şu gepleşikden soň gyzyl gül bilen günne gunaşa toýdy. Tuweleme. Ha. Tuweleme. Urna bolsun. Belki ýan aýdan rady urna bolsun. Indi mekanjanam 2 ýyl boldy başlandy. Aýdym sada öz geçen tejribeňden näme maslahat bererdin? Mekan birinjiden hiç kime meňdeme şul birinji maslahatym. İçiňden näme gelýän bolsa halka şonu ber. Diňe işle, bula ýem düşlük guldat. Mysal üçin janyny mysal ýok buna ýagşyny görüp bilersiň. Ýagşyň eden işleriň ýanyna biz güýç çykyp barat. Biz hiç adam edem dogan tak. Üçüncüden näme aýdyp bilerin dost? Indi hit dörede diýjek gel, hit ýa mesiýe bagly esasy. Ýöne aňryňda bar zadyň halka ber, halk kadryň biler. Men şunu maslahat berdim. Çok sağ ol Pelwanjan. Sana da ne diýip bolsa buna meýlägim içiňdäki gowy gelejege taýarlan maksatlanma. Sen maksat tutup ýaşaýan bolan. Şu maksadyňa marat tapmagy. Süýsürmede arzu edýär janyň sağ bolsun. Yarsı şolda. Sen aşqabadın, tutaştırıp yürek odun, toy gününü tutyan adın, kimsin misin tedevil? Bevil sen aşqabadın, tutaştırıp yürek odun, toy gününü tutyan adın, kimsin misin tedevilim? Kimsin misin tedevilim? Sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gül ovamıl barlık bolur, gel yanıma tedevilim. Gül gunçu sinedik bolur, sana degmek yazık bolur. Gel ovam barlık bolur, gel yanıma tedevilim. Ne acıp şeker balların, taşların ishap doymarın. Gel yanıma ak kollarım, aylasana tedevilim. Ne acıp şeker balların, taşların ishap doymarın. Gel yanıma ak kollarım, aylasana tedevilim. Aylasana tedevilim. Tede gelin, tede gülüm. Gül gunçu sine
yanıma tede gülüm. Sen bugün batmağın oya, alkımın min zetti maya. Girsek bugün tede zaya, tede gelin tede gülüm. Gülgün şu sinedip bolur, sana degmek yazıp bolur. Gül ovamıl bağlık bolur, gel yanıma tede gülüm. Gel yanıma tede gülüm, gel yanıma tede gülüm. Nice yıllar ahıdarım, dinletedim sever yarım. Kara dülpün örüm örüm, taşların kuyteyenlele. Nice yıllar ahıdarım, dinletedim sever yarım. Kara dülpün örüm örüm, taşların kuyteyenlele. Taşların kuyteyenlele. Bir bölüm dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yıllarında bulmalayım, dişlerim kuyteyenlele. Misuğunun içeriden mi, bir huş etti min şurmi. Karlı vaçın kanıtıdı, taşların kuyteyenlele. Misuğunun içeriden mi, bir huş etti min şurmi. Karlı vaçın kanıtıdı, taşların kuyteyenle. Taşların kuyteyenle. Aşık oğlan ahın çeker, yaslap ciger bağrını yakar. Titse dahan lebin şeker, dişlerin kuyteyenlere. Aşık oğlan ahın çeker, yaslap ciger bağrını yakar. Titse dahan lebin şeker, leblerin kuyteyenlere. Leblerin kuyteyenlere. Sen bölüm dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yıllarında bulmalayım, dişlerim kuyteyenlere. Misuğunun içeriden mi, bir huş etti min şurmi. Karlı vaçın kanıtıdı, taşların kuyteyenlere. Misuğunun içeriden mi, bir huş etti min şurmi. Karlı vaçın kanıtıdı, taşların kuyteyenlere. Taşların kuyteyenlere. Taşların kuyteyenlere. Düllerin kuyteyenlere. Yazı şolda. Yazı şolda. Şunun bilen şolumuzun ikinci tanını geçirip kutoruyarız. Benim fikrimce belki tomuşaçılar ve benim fikrim koşulmağı mümkün. Şeyle gıdıklı oldu, gülüştük, değiştik, yayılımda öğrenim. Bir başka yönü şu yerde oturup şunça maslahatlar, şunça soğallar, şunça gıdıklı cevaplar, gülküler, bunların himmeti bizim durmuşumuzda ingiyattan çıkmayacak fırsatların birine uğurlu. Sizin de bir adınızda ağlar deyip umid ediyoruz. Bir de şeyle eşretli zamanımız için kahraman arkadağımıza, kahraman ferdarımıza köp tarih katlayacağız. Yeni kullerde, yaxşı ullerde, yaxşı şovda görüşencek. Hoş, sağ olun. Bir yansın, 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 yansın, yansın şovda.